Türkmenistanyň Istanbuldaky konsullugynyň öňünde ullakan nowatlar saklanýar. Türkmenistanyň raýatlary binanyň öňünde köpçülikden ýygnanyp möhleti geçen pasport problemasyny çözmek üçin birnäçe günläp nowaty durmaly bolýar. Türkmenistan soňky wagtda Türkiýedäki raýatlarynyň möhleti geçen pasportlaryny uzaldyp başlady. Şu sebäpden her gün ýüzlerçe adam ýerden konsullugyň binasyna ýygnanýar we edaranyň kabul ediş wagty gutarýança nowatyna garaşýar. Azatlyk radiosynyň Istanbuldaky habarçysy Mansur Magamedowyň sözlerine göre soňky ýyllarda möhleti geçen biometrik pasportlaryna eýi bolan raýatlar üçin pasportlar täzelenýär. Habarçymyzyň sözlerine göre raýatlaryň ellerindäki pasportlaryň geçen möhleti 2024-nji ýyla çenli uzaldylýar. Köne pasportlara olaryň möhletiniň 2024-nji ýyla çenli uzaldylanlygyny görkezýän möhür basylýar. Habarçymyz şeýle diýär. Zagram pasportu bolanlar hemmesi 2024-nji dekabr aýyna çenli pasportlary uzaldyp berilýär. 2020-de dolan, 2022-de dolan, 2019-da dolan pasportlary 2024-nň ahyrına çenli uzaldyp berilýär. Şu öňkü pasportyna şunky bir neme peçat barsa, şu 2024-de çenli geçerli diýip. Habarçynyň sözlerine görä biometrik pasporty bolmadyk we köne türkmen pasportlary bilen Türkiýede ýaşaýan Türkmenistanyň raýatlaryna bolsa watanyna uçmagy mümkinçilik döredýän kagyz berilýär. Olar soň ýurduna aşan soň pasport almak üçin ýaşaýan ýerindäki migrasiýa gullugyna ýüz tutmaly bolýar. Pasport meselesi soňky 10 ýyllykda türkmen raýatlary üçin iň agyr mesele bolmagynda galýar. 2009-njy ýylda Türkmenistan tarapyndan täze biometrik pasportlar girilenden soň daşary ýurtlarda bolan ýüzlerçe müň türkmen raýaty täze pasport alyp bilmändi we bir kanun ýagdaýda galypdy. Türkiýe iň köp türkmen migrantynyň ýaşaýan ýurdy hasaplanýar. Türkiýanyň resmi sanlaryna görä ýurtda 241 müň türkmen raýaty ýaşaýar. Gararsyz çeşmelere görä hakyky san birnäçesi köp. Türkmenistan şu çaka çenli öz raýatlaryna daşary ýurtlarda pasport bermedi. Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky elçixanalarynda raýatlaryň möhleti geçen biometrik pasportlarynyň möhletini uzaltmagyň tertibi 2021-nji ýylyň iýul aýynda tasdiklandy. Türkmenistanyň Istanbuldaky konsullugy şu ýylyň başynda biometrik pasportlary täzelep başlady. Şonda pasportlaryň geçen möhleti 2023-nji ýylyň iýulyna çenli uzaldyldy. Türkmen raýatlarynyň ýat ýurtda uzak wagtlap bir kanun ýagdaýda galmagy we maddi kynçylyklary olaryň Türkmenistana gitmegine pätkil berdi. Koronavirus pandemiýasy we adaty uçar gatnawynyň ýatyrylmagy Türkmenistanlylaryň ýagdaýyny hasam kynlaşdyrdy we ýurdun raýatlaryny hem ýurduna gitmek mümkinçiliginden hem de dokumentlerden mahrum etdi. Habarçynyň belleşýäli türkmen raýatlarynyň Istanbuldaky konsullugynyň öňündäki häzirki nowatlar meseleniň gerimini we näçe adamyň dokumentsiz kösenýänligini görkezýär. Gatykän adamyň pasporty uzaltylmaly. Raýatlaryň özleri spesifik edip ýa-da şu taýda girişde polisiýa var, şu özü spesifik edip şoňa görä neme alýarlar. Deyip Mansur Magamedow aýdýar. May aýynyň başynda Türkmenistanyň hökümeti koronavirus pandemiýasynyň dowamynda girden çäklendirmelerini ýeňilleşdirmek we iki halkara ugrunça uçuşlary dowam etdirmek kararyny glan etdi. 30-njy maýdan Dubaýa we 1-nji iýundan gadana ýygyderli gatnawlar böleklendi keldildi. Dubaýyň üstünden geçýän ýol häzirki wagtda türkmen raýatlaryna Türkmenistana aşmak üçin köpden bäri garaşylan mümkinçilik boldy. Azatlyň habarçylary biletleriň bahatynyň gaty ýokarydygyna garamazdan uçarlara talabyň ýokarydygyny habar berýärler. Habarçymyz Mansur Magamedow Dubaýyň üstü bilen Türkmenistana gitmegiň bahaty ortaça 1700 Amerikan dollaryna durýanlygyny aýdýar. Bu puldan $250-300 aralygynda Türkiýeden Dubaýa uçar biletine ýene $150. Birleşen Arap Emirlikleri vizasyna tarap edilýän bolsa galany Dubaýdan Türkmenistana barýan uçaryň biletine gidýär. Emma uçar biletiniň gymmatlygyna garamazdan haridar köp bolup bilet tapdyrmaýar. Bu aralykda köpler Türkiýe bilen Türkmenistanyň arasynda ýygyderli uçar gatnawynyň täzeden başlanmagyna sabyrsyzlyk bilen garaşýar. Iýunyň başynda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhamedow beýleki ýurtlara da uçar gatnawlaryny täzeden başlamak meselesini öwrenmegi tapşyrdy. 11-nji ýylda geçirilen hökümet ýygnagynda Berdimuhamedow beýleki ýurtlar bilen ýakyn wagtda halkara gatnawlaryny dikeltmek barada görkezme berdi. Ol uçar gatnawynyň haçan ýola goýuljakdygy barada anyk senäni agzamady. Berdimuhamedow öz kararynyň koronavirus keseli bilen baglanşykly dünýädäki ýagdaýyň kadalaşýanlygy we köp ýurtda halkara seýahatlar üçin mümkinçiligiň bardygy bilen baglydygyny aýtdy.
Şu wagt Türkiýedäki türkmen raýatlary uçarlaryň adaty tertipde gatnap başlamagyna garaşýarlar. Habarçylaryň söýlerine görä köpler 1-nji iýuldan, soň 15-nji iýuldan uçarlaryň täzeden gatnap başlamagyna garaşypdy ýöne il içinde ýaýran bu maglumat Türkmenistanyň we Türkiýanyň aviakompaniýalary tarapyndan tasdiklanmadyr. Habarçy Mansur Magamedow şeýle diýär. Turkish Airlines'in nemesine seretýäs. Mesela Turkiye uçarlarına seretýäs ve Turkish Airlines'dan da soradyk. Onkuýaly hiç reis ýok, yani öňümüzdäki aýyň içine de seretdik, reis gözükmeýär. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi ýurduň daşary ýurtlardaky elçihanalary we konsulluklary raýatlaryň pasport möhletiniň uzaldylmagynyň hem uçar gatnawynyň tertibi baradaky maglumatlary kommentirlemeýärler. Türkmenistanyň Thomson Assunleri dogam edýär we azatlygyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä, bu ýylky epgekli howa dogamly ykdysady kynçylyklaryň azabyny çekýän adamlaryň durmuş, saglyk aladalaryny hassa köpeldenemeňdäýär. Lewapdaky habarçymyzyň maglumatyna görä, 29-njy ýylyna öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýaş toýunyň aýdym sazly dawaralar bilen bellenen gününe Türkmenabadda howanyň ılgyny kölegede 47 gradusa baryp ýetdi. Emma Watan habarlar programmasynyň 29-njy iýun agşam beren howa maglumatynyň aýdylmagyna görä, Lewapda howanyň ılgyny 45 gradus görkezildi. Türkmenabadyň köçelerinde adam görünmeýär. Ýola çykýan awtologlar 50% azally. Bazarlardaky söwda satygy işleri tassan togtap galdy. Söwdägärler ziýan çekýär diýip Türkmenabaddan gelen habarda aýdylýar. Türkmenistanyň Jokramasy we köçelerde tas hiç kimin görünmezligi bilen bagly ýagdaý Türkmen paýtagtyna geçirilen Hazar sammitini beýan etmäge garan Rus jurnalistlarynyň hem ünsüni çekipdir. Ýöne jurnalistlaryň adamlar baradaky soragyny olaryň esasan söwda merkezlerinde köp bolýanlygyny aýdyp jogap beripdirler. Emma yerli habarçy adamlaryň bazarlarda hem ören adalaryny, zerur azyk garytlarynyň esasan ir sagatlarda satyn alynýanlygyny aýdýar. Bu ustada bazara varyan adam yok diyen ýaly, egniç sowdasy durdy, diňe azyk önümleriniň satylýan ýerlerinde adam bar, ýöne olaryň gaty azaldy. Diýip Türkmenabaddaky habarçymyz aljylaryň günertana garman, howa gaty gylmanka gassanmaç söwda edip basymrak öýlerine gaýtjak bolýanlyklaryny görüň berdi. Onun sözlerine göre howanyň aşa kılmagy netijesinde ýollara düşelen asfalt günertanlardan başlap ereýär we olar has tekiz bolan ýollardaky beýikli pesli ýerleriň köpelmegine, ýollaryň bozulmagyna sebäp bolýar. Şeýle dol howanyň aşa kılmagy we durmuş şertleriniň agyrlaşmagy bilen baglykda döwlet edaralarynyň hiç ýeňillik çäresini görmänligini, iş sagatlarynyň öňkün kulügüne galanlygyny habar berýär. Şonuň bilen bir wagtda Lewapdaky habarçymyzyň maglumatyna görä, çağalar baglaryna çağalary daşaryk, oýun meýdançalaryna alyp çykmak gadagan edildi. Harby bölümlerde bolsa sagat 11:00-dan sagat 16:00-a çenli aralykda kalarmalardan çykmaga ruhsat berilmeýär. Howanyň aşa kılmagynyň üstesinde soğutuculara bolan zerurlugyň aşartma bilen Türkmenistanyň elektrik üpçünçiliginiň durnuklugy hem gowşaýar. Türkmenabadyň ähli ýerinde elektrik üpçünçiliginiň durnuklulygy gowşady, tok akymy petelip begelip durýar. Arasynda elektrik kesilip gelen soň sowudyjylar takırdap birden üçüp galýar, birden işleýär. Sowudyja tok ýetenok, kondisionerim köýdi diýen zeýrençiler barha köpelýär. Diýip habarçymyz haladinliklaryň hem düdegli işläp bilmeýänligini, olarda diňe gize ýarymyndan soň goýulan ady önümleriniň sogap başlaýanlygyny sözüne goşdy. Türkmenabaddaky habarçymyz häzir kysynyň şäherde ýaşaýan gartaşan adamlaryň müňlerçesini sowadyjy oturdulan otoglara gawap goýanyny, olaryň jan saglygynyň köplenç salkyn jaýy bagly bolýanlygyny aýtdy. Mundan başga ysy howa ýola çykýan, jemgyýetçilik ulaglaryny ulanmagy mezur bolýan adamlar hem kyn ýagdaýa salýar. Ulanýan awtobuslarda sowadyjy ýok. Olaryň penjerelerini tutuk hem görünmeýär. Aýnalary garaltmak hem gadagan. Awtobusdaky adamlar gara deri bolup otyr. Taksi minöli diýseler bu günler ysat sydaman hususy taksiçiler hem ýola çykmalaryny azaltdylar. Ise çykanlary bolsa 2 nirk soraýar. Diýip habarçy Asynyň diňe adamlara däl,
teknik enzamlara, avtologlara hem ulu zeper yetirýänligini görüňberdi. Bundan başga häzirki ısı şertlerine çağalara, ýaplarda, aryklarda suwa düşmek, salkynlamak gadagan edildi. Suwly ýerleriň ählisiniň golaýyna polisiýa işgärler goýuldy. Olar suwa düşjek bolýan çağalary kogýarlar diýip habar çaýtdy. Bundan öňki ýyllarda Türkmenistan Tomsun yssasyna barha ýakasyn tanadýan suw meselesi bilen baglykda şäherlerdäki suw çugdurumlarynyň hem işini togtatmaga mezur bolupdy. Emma 29-njy ýylyna uralan ýaş toý konsertindäki kümüşsew suw çugdurumlary Tadahanyň ýazmagyna görä toňmaşaçylarda aýratyn täsir garlardy. Ýyllaryň tejribesinden belli bolşuna görä Türkmenistanyny tas 3 aýa çekýän ıssy hawa ýyl aşy ıssy gelenine ýaşly adamlaryň, näsaga adamlaryň we çağalaryň ençemesiniň ölümine sebäp bolýar. Emma Türkmen häkimetleri bu ýagdaý bilen maglumatlary çap etmeýär. 29-njy ýylyň Aşgabatda geçirilen 6-njy Hadar sammiti öz işini tamamlady. Hadar ýaka döwletleriň başlyklary sammitiň netijeleri boýunça bilelikde beýanat çap etdi. Beýanatda liderler kenar ýaka döwletleri degişli bolmadyk harby goşunlary Hadar deňdine salmazlyk babatdaky wadalaryny gaýtalady. Şeýlede Hadar ýaka döwletleri birek-biriň territorial bütünligine, garaşsyzlygyna we öz ýurtýarlygyna hormat goýmagy, birek-biriň içerki işlerine gatnaşmazlygy wada berdiler. Finçler Hadar ýaka Russiýanyň Ukrainada dowam etdirýän harby agresiýasynyň fonuny bu wadalara goşulmagyny geosiýasy ikiyüzlülük adlandyrýarlar. Sammitin jemleri boýunça çap edilen 17 maddalyk beýanatda taraplar Hadar sewitine sowda, ykdysady, medeni, insanperwer hyzmatdaşlygy ösdürmegi, sewitde howpsuzlygy we durnuklulygy saklamagy, ekologik howpsuzlygy üçin etmegi we beýlik tagallalary ýene birgedek tasdikladylar. Hadar ýaka sammiti Azerbaýjanyň, Gazagstanyň, Iranyň, Russiýanyň we Türkmenistanyň prezidentleri gatnaşdy. Britaniýanyň Glasgow Uniwersitetiniň professory Ewraziýa meseleleri boýunça bilermen Lukan Cheski kenar ýaka liderleriň Hadar deňdine kesek harby goşunlary salmazlyk we birek-biriň içerki işlerine gatnaşmazlyk wadalaryna syn berdi. I do not think it's such a groundbreaking development. I mean, Hadar ýaka ýurtlaryň tebitde keseki harby goşun salmazlyk wadalary üýtgesik açyş däl. Daş töwre gury ýer bilen goşulan suw giňişligine keseki harby goşunlary salmazlyk diýmek näme diýmek? Hadar bilen serhetleşmeýän hiç bir keseki ýurduň Hadarda harby deňiz güýçleriniň defalaryna eýe bolmak mümkinçiligi ýok akbetdi. Bu meniň üçin Russiýa tarapdan orta atylan nukdaý nazar näme bolsa, şonu köşüşdirmek üçin edilen beýanat ýaly bolup görünýär. Ýa-da olar häzir bolup geçen wakalar babatda bir tarap galyandyklaryny görkezmek isleýän bolup bilerler. they maintain neutrality, the polarization is inevitably happening now. Diýip Ewraziýa boýunça bilermen Lukan Cheski 30-njy ýylyň Azatlyk radiosyna beren interwýusyny aýtdy. Ukraina esasy çodan Russiýanyň prezident Vladimir Putin öz goňşutynyň üstüne harby hüjüm oglan edeli we amala asyrýan ilkinji daşary ýurt saparlarynyň çägini Aşgabatda boldy. Halkara jemgyýetçilik Russiýanyň Ukraina goşuny girdmegini, onun territorial bütünligine hormat goýmaýyşyny ýadgyrdy. Ýöne Aşgabatda geçirilen sammitde Putin Hadar ýaka liderleriň birek-biriň içerki işlerine gatnaşmazlyk, birek-biriň garaşsyzlygyna we territorial bütünligine hormat goýmak wadalaryna goşuldy. Well, there is certainly a significant amount of geopolitical hypocrisy on the Russian side because Bu elbette Rus tarapynyň ymykly geosiýasy ikiyüzlüligi bolup durýar. Sebäbi sen başga bir döwletiň üstüne çözup onuň işlerine gatnaşan mahalyň, beýlik bir döwletiň işlerine gatnaşmazlyk wadalaryna ıgrarlyk alyp bilmersiň. Bilsimiz ýaly Putin bu günler kän bir daşary ýurtlara tapar edip baranok. Ýöne onuň sammitde barmagynyň özi, onuň Hadar ýaka sammitde gatnaşmak bilen nähildir bir ýagdaýlara baha bermek isleglerini äşkar edýär. Şeýle-de Hadar ýaka sammitine paralel ýediler toporunyň sammiti hem geçirilýär. Putin bu toporuň agzasty. Ýöne onu 2014-nji ýylda kowdular. Şonuň üçin meniň pikirimçe Hadar ýaka sammiti bilen bir topor geosiýasy ar alys sahnalystyrylýar. that has been played across these meetings. Diýip Ancheski aýtdy. 6-njy sammitin öň ýany 28-nji ýylyna Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi Hadar sammiti umumy geljegiň bähbidini netijeli gatnaşyklar sözbaşy bilen tesbirleme çap etdi. Tesbirlemede Hadar deňdiniň parahatçylygyň, hoşniýetli goňşuçylygyň, özara düşünşmegiň we onanyşmagyň zorlugy bolmagy, bu ýerde meseleleriň diňe parahatçylykly ýol bilen gepleşikler arkaly çözülmegi notaldy. Kenar ýaky ýurtlar Hadar deňdine siýasy agdarlykdan bolup biläjek gapma garşylyklardan, düşünşmezlikden we onanyşmazlykdan azat giňişli kökmüne saklamagyň, onu daşary howplardan hem de wehimlerden hususan
terrorçulukdan, guramaçylykly transmilli jinayatçylykdan, neşe terişdelerinin bir kanun dolanşygynyň beýlik wekimlerden gorumagyň zerurdugyny oňa düşünýärler diýip TDH ýazdy. Hadarýaka liderleriniň sammitiň jemleri boýunça çap eden birlikdäki beýanatyna terror wekimi agdalmady. Merkez Aziýa boýunça bilermen Bruce Pannier 29-njy ýyly Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde Türkmen metbuatyna şöhlelenen hadar babatda howpsuzlyk aladylary seljerdi. That's been one of the biggest questions for me for many years now. And again, I was at the conference. Men hadarda howpsuzlyk aladylary bilen bagly soraglar barada ensimil bäri pikir edýärin. Men 2018-nji ýylda Oktawrda geçirilen sammitde boldum. Ýadymy düşýär. Olar sonda hem bu mesele barada guruluşýardylar. Meniň pikirimçe olar terrorçuluk ähtimallygy barada alada edýän ýaly bolup görünýärdi. Bu meseleni kimin gozgany ýadymy düşenok. Ýöne gurundystlyklardan olaryň terrorçulukly ýa-da sol töwereklerdäki ekstremist wekimler barada gurun identiklerini düşünse bolýardy. Ýöne bu akla sygjak zat däl. We're worried that there could be terrorism or some kind of threats from extremist groups or something around there. This is pretty much ridiculous. Diýip Merkez Aziýa boýunça ekspert aýtdy. Ekspert Hadarýaka döwletlere goňşy bolan we uzak ýyllaryň dowamyna terrorçy toporlaryň ojagy bolan Awganystanyň dünýä kartasyna ýerine salynan Peniz 2018-nji ýylda başga güýçleriniň Awganystanyna bolanyny. Bu ýagdaýyň bolsa İran we Russiýa üçin Abaşany Awganystany parahatçylygy ornaşdyrmazlykda aýplamagy esas bolanyny aýtdy. Bilermen Awganystany İslam döwleti Horasan Özbegistanyň İslam hereketi ýaly terror toporlarynyň bardygyny bellidi. Ýöne Sewitdäki terror ähtimallygy baradaky aladylary ýerliksiz hasap ýanyny aýtdy. 29-njy ýylyň 6-njy Hadar sammitiniň jemleri boýunça çap edilen birlikdäki beýanatda haýsydyr bir Kinarýaka döwletiň öz şäklerini beýleki döwletlere istenlik Kinarýaka döwletleriň garşysyna agresiýa we beýlik harby hereketleri amala aşyrmak üçin bermezligi hem nygtyldy. Galy bersede birigiň howpsuzlygyna ziýan ýetirmezlik üns merkezine çekildi. Ukrainada esassız harby hüjümini dowam etdirýän Russiýa ýanwar aýyna kollektiwleýin howpsuzlyk şertnamasy guramasynyň çägine Hadarýaka ýurtlardan postsowet Gazagystana harby kontingent iýerdi. Bu çara ýanwaryň başlaryna Gazagystana turan halk gozgolanylaryny basyp ýatyrmak üçin Gazak hökümetiniň kollektiwleýin howpsuzlyk şertnamasy guramasynyň soran ýardam bilen esaslandyryldy.